şeriatımızda sagîra deyip kime deyilye, balığa deyip kime deyilye. Hayti bir kıydı olan iki görüm görse, aybaş görse, şol günden beri şeriat şoňa balığı bolupdyr diýip aýtýar, namaz şoňa farz, arada şoňa farz, barly bolsa şeriat şoňa bay diýip hökmet ýan bolsa, hat şoň moýnuna farz, barly bolsa baranda bolsa şeriat şoňa bay diýip edap etýän bolsa, gurbanlyk şoň boýuna wajyp bolýar. Elbetde eger kıydı olan görüm görmese näme, onu 12 ýaşyň dolmaklygyny şo kıydyň balyga bolmaklygyna hitap edilýär. Şol günden beri ýankylatlar şoň boýuna gerekli bolýar. Erkek olanlardan näme? Erkek olanlardan eger erkek olan giyecek yatıp da otul şoň boýuna wajyp bolsa, şol onun balyga bollygy ýanky aýdan 4 adım namaz, arada hac, gurbanlyk ýanky aýdan datlan bilen şoňa gerekli bolýar. Elbetde eger erkek olanna ýanky giyecek şu turatında gosu şoň wajyp bolmasa näme? Oňa haçan balyga diýmeli? 15 ýaşyň dolmaklygy bilen şol olan şeriat näme diýe? Şoňa balyga bolupdyr diýip aýtýar.